Ирвелен Hurmatly prezidentimiz 1941-1945 yılların büyük vatandaşlık kurşununa kazanılan yeňişiň 80 ýylynyň hormatyna Moskwada geçirilýän dagaryl çärelere gatnaşmak maksady bilen Russiýa Federatsiýasyna uğramak üçin paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldi. Bu ýerden döwlet başlarymyzy ýurdumyzyň resmi adamlary uratdylar. Paýtagtymyzdan uğralan Hurmatly prezidentimiziň çöri bir näçe wagtdan Russiýa Federatsiýasynyň paýtagty Moskwa şäheriniň Vnukovo 2 halkara howa menziline barıp gönni. Bu ýerde döwlet başlarymyzy resmi adamlar garşadylar. Bu ýerde Hurmatly prezidentimiz 1945-nji ýylda neşredilen Pravda we Sowet Türkmenistany gazetleriniň ýürüýti kagazda çap edilen nusxalar bilen tanıştyrly. Hemde medeniýet neşrleriniň bu taryhy sanlary döwlet başlarymyza sowgat berildi. Soňra Hurmatly prezidentimiziň awtory kerweni Moskwa Kremlde geldi. Bu ýerde Hurmatly prezidentimizi Russiýa Federatsiýasynyň prezidenti Vladimir Putin mehirli garşylady. İki döwletiň başçylary dostlarça salamlaşyp, birlikde ýadygarlyk surata düşdiler. Soňra Kremlden Hurmatly prezidentimiz we beýleki belet mertebeli mehmanlar bayramçyk çärelerine gatnaşmak üçin Moskwa gelen garaşly döwletleriň arkaçyk ýurtlarynyň hemde beýleki daşa ýurt döwletleriň wekilletleriniň başçylary birlikde Gyzyl meýdanyň merkezi münberine geldiler. Russiýa Federatsiýasynyň prezidenti Vladimir Putin uruş veteranlaryna we dagara gatnaşýanlaryň ýakyntyna gutluk sözi bilen ýüzlendi. Ol hemmeleri beýik geňşiň şanly 80 ýyllygy bilen tüýsürekden utlady. Dünýä taryhynda iň gazaply we gany öküşli uruşda gazanılan beýik geňiş gününden bäri 80 ýyl geçdi. Dogunluk halklar gazaply howpyň garşysyna jebisleşip, tüwüş meýdanlaryna edermenligiň hende gaýdusuzlygyň nusgasyny örkezdiler. Beýik watançylyk kurşuna gazanılan yeňiş umumy gymmatlyk bolup durýar. Hurmatly prezidentimiziň bu ýubiley dabarlaryna gatnaşmagy adalyjy gahramanlaryň umumy edermenligine hormat sarpanyň nişany bolup durýar. Gyzyl meýdanyňky bayramçyk dabrasynda münberiň öňünden Russiýa Federatsiýasynyň we beýleki ýurtlaryň goşunlarynyň wekilleri batly gadamyp geçdiler. Olaryň gataryna Türkmenistanyň Goranlyk ministrliginiň hormat garawulynyň batalyonu bar. Ýaş türkmen eskerleri ata babalarymyzyň şöhratly däplerini munasyp dowam edýärler. Şunda biderlerimiziň paratatly wesiýetlerine gopaly nesilleriň aýrylmaz ara baglanşygy hemde dowamatlylygy öz beýany tapýar. Bir edermenlik üçin Türkmenistanlaryň 104-siniň Sowet Soýuzynyň gahramany diýen bilint adamy nasyp bolandygyna, 19 frontçynyň bolsa şöhrat ordeniniň doly eýleri bolandygyna çeksiz buýsanýar. Biziň iýleşlemediň müňlerçesi Seweşçiň ordenler we medallar bilen syýraglandy. Olaryň gataryna Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahraman Arkadagymyň atasy, Hurmatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň garry atasy Berdimuhammed Anaýew bar. Ýylhalar insan Berdimuhammed Anaýew fronta militinik bilen gidip uruşdan agyr yaralanyp geldi. Hemde mollamçylyk işini dowam etdi. Ol ýetleriň ýokary Sowetiniň prezidiumynyň 1949-njy ýylyň 2-nji martyna fermany bilen hormat nişany ordeni bilen syýraglandy. 2018-nji ýylyň iýun aýynda bolsa Russiýa Federatsiýasynyň prezidentiniň fermanyna laýyklykda Berdimuhammed Anaýewiň Russiýa Federatsiýasynyň ýokary döwlet syýlagyna edermenligi üçin ýen medal bilen syýraglananyny bellemek gerek. Dabrali harry ýürüş tamamlanandan soňra şanly tenem nasyp etdi Moskwa gelen döwlet başçylary we wekillet ýolbaşçylary asly däbe göre Kreml diýwarynyň ýanynaky Aleksandrovsk bagyna bardylar we şol ýerde näweli eskeriň goburuny gül goýmak çäresine gatnaşdylar. Hormatly prezidentimiz we dabara gatnaşlaryň ýakyty 1941-45-nji ýyllaryň büyük watançylyk kurşunyň tewüş meýdanlaryna tutuş adamdaryň parahat durmuşy we azatlygy uğruna faşizme garşy görüşen gahramanlary hatyralap, baky oda gül goýdular. Soňra wekilletleriň başçylarynyň birlikde surata düşmek dabrasy boldy. Yeňiş güni mukaddes we nurana bayramdyr. Biz onuň şatlygyny dogunlyk halklar bilen paýlaşýar. Gahramanlaryň şan şöhraty beslenýän edermenligi baradaky hakyda müdimlik biziň kalplarymyzda ýaşap, dostlukly we hoşniyetli goňşulyk döwletary gatnaşyklarynyň putrandyrmagyna ýardam eder. Beýik geňşiň 80 ýyllyk münasibetli dawaryl çäreleri tamamlanandan soňra Hurmatly prezidentimiz Moskwanyň Vnukovo 2 halkara howa menziline geldi we birden watan ugrady. Moskwadan uralan Hurmatly prezidentimiziň uçary bir näçe wagtdan soň paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip gönni. Paýtagtymyzyň halkara howa menziline döwlet başçylarymyzy ýurdumyzyň resmi adamlar garşadylar.